Salam talipler. Oturayın. Yine de amarf yok mu? Yok molim. Aman fada tahyal giyicilek bolsa da gelir. Giyiriverin. Mümkün malum. Aytdım ha molim. Giyicilek bolsa da gelir. Hava amanf. Bugün giyecek almana näme sebep boldy? Malum men gece Günne bir yalan bakana tapmağa otonom yok mu? Özüňe mullakan oglan. Duyduryan. Şu günden şeyde. Yekece gün giyecek alıp geleysen. Onunla men raport bilen rektora çıkmalı bolýan. Edepli diýýäniň şeydip giyecek alıp berse, beýleklerden näme garaşsak? Geç yerine. Cezan hükmünde ertirmana hekaye ya düzme yazık gel. Salam talipler. Gel amanım. Mümkün malum. Oturayın. Berlin tavsırgı bana berdi yerine geçeysenem. Malum ben tavşanı yerine türk bilmedim. Gen öremek, yazarı kellen olsa yazardın. Munin de okuyup da ağın molun olsa, her gün giyeceğe alıp yalan sözlemezdin. Men sana duyduruptum. İnne sana dine çare gördürmeli bolyan. Üstesine yazamak diýäray. Hava malum yadamak. Yöne şu yazmar hekayamı. Dilden gurrun öğrenin size. Beýle zehinli bolyan bolsaň, baş üstüne. Hani dinläli? Kış günlerin biri. Durmuş söyleyen yaşıgıt. Yine de öyüne kaytmak üçün avtobus durulgasına vardı. Yine de dur. Bu sapar maňa seret ýamyka. Ya ýokly maňa däldir. Ol öňüm her gün penjereden seredip durýar da ahyry. Çynnyny maňa seredýä. Ýöne näme üçin seni her gün şu penjereň öňünde özüň tapýan? Ya bir ýerine garaşýarmy? Ya da aýdyp bilmeýän derdiň barmy? Ya ona men düşünemokmy?
Nähil guwat. Tanşanmışat dağız. Ertireçini sağ olun. Bu hova şaharlarının äklisini sen üçün asmany çürýän. Sebäbi men geçen gün sizin asmany götürýän şaharlardan nähillede talýanyňyzy gördüm. Salam. Bu yene men. Bilýän, maňa we men size bolan duýgulama inanmak isleýänlersiňiz. Çünki keni biziň adymyzdan hem birek birege ogryn-dogryn bakışlarymyzdan galan zatlar ne tanış. Siz hatta men dol tanaňyzogam. Men siz hakda diňe adyňyzy, keşiňizden galan zady bilemok. Ýöne bu araçak bir gün bir ýerde haýsda bolsa bir tarapy owur almalymy kadiýan. Men olsa ol güni uzaklaşdyrasym gelenok. Sebäbi penjere çykmadyk şol 2 güniň maňa men näki duýgunyň agramyny bildirdi. Dogrusy men her gün sizin penjereňizde ýene ýok bolaýta diýen gorky bilen seredýän. Men bu gorkynyň we aramyzda panahan bakışlaryň ýöne bir gelip geçici salgymlyk duýgularyň däligini ananýan. Eger men bu duýgularym diňe bir taraply bolmasa, onda men size ertir sagat 17:00 seýilgäkde garaşýan. Men başarmadım. Duyguýumy üstüne goýup onuň kemçiligini kabul edip başarmadım. Hey sen nenem bir aşık bor. Yine de utanman ol men duygularım bilen oýun etdi diýem. Anam, ogy sana penjere ömrüne ýörek görkezmi? Ya men ýörek bilýän idimi? Oň ýekejeden gady. Olum seni söýdi. Söýdi. Men näme söýmedimmi? Menim söýdüm. Ha. Söýüniň üçin onuň kemçiligini gören madyňa ejellep taşlap gaýtdyň da. Ýok. Ol kaýa çekdi. Şeker de. Sen duýguýuň onuň kimini ýapyp bilmese. O da nämesin? Sen ejellin onu ýete tekledi. Sen
Duyguýyň ejilligi onu ýa-da itekledi. Men ejillämok. Men ol bolşar söýgen. Tüýşeken. Ondan ol aşıklar bir-birine duşdu mu? Hawa. İkisi bir-birine gowuşdylar. Şu wagdam iki perzentin enatasy bolup bagtda durmuşda ýaşap ýarys. Alo. Awa bolup gelýän. Garaşmaňa, nahar şur otyr. Awa. Awa çykýan, garaşmaňa. Bardım mene. Bolýa, bardım. Bolýa, bardım mene. Alo. Çykdy mene, garaş.